Alýan. Alýan, alýan. Essalawmaleýkim, Armanda. Salowmaleýkim mähriban tomaşaçylar, doganjyklarym hemmäňize bir gowy habary buşlasym gelýär. Bir ýyl bäri, dost, ýaňy aýdyp berdim-ä, bir ýyl bäri kellämde pyrlap ýören proýektimiň ahyry şu gün fundamenti guýuldy. Ýurdumyzdaky ýaşajyk zehinleriň, ýaş talantlaryň ýüze çykmagyna azajygam bolsa ýardam etjek bu uly proýekt alty aýlap dowam eder nesip bolsa we bu proýektiň şowly amala aşmagy üçin hem biz ýurdumyzdaky iň meşhurlardan, iň professionallardan düzülen komandany şu gün taýýarladyk. Sýomka tarapy, prodýuserlik tarapy meşhur ýagşy şow Elf Balakin. Ynam sizden, netije bizden diýlişi ýaly biz bu proýektiň şowly çykmagy üçin Öň 24 sagatda 17 sagat, 16 sagat işlenýän bolsa, 20 sagata çenli işläris. Nesip bolsa. Nesip bolsa, esasy azabymyzyň soňy rehnetini görsek. Indi inimiz Döwranjan, hawa, Döwranjan geçen istoriýasynda-da bardy. Döwranjan şu proýektiň guramaçysy hökmünde çykyş edýär. Pälwanjanam alyp baryjy hökmünde. Indi gyzykly ýeri, biz şouwyň diňe ady hakda bir bäş günä pikirlenendiris. BK Media Show sag bolsun. Gepleşigiň söz eme slogany näme bolýar? Slogany. Gepleşigiň slogany seniň parlamaly pursadyň şu wagt. Ine, seniň parlamaly pursadyň şu wagt. Ady? Ady müňden biri. Müňden biri. Müňden biri. Nesip bolsa alty aýdan şu müňden biri diýen iň zehinli oglanymyzam gowy edip bir üýtgeşik çykyş bilen biziň gepleşigiň şerti, o zat sowgady, baýraklar hakda Baýraklary aýtmaly. Ýok ýok ýok. Entek aýtmaly ýok ýok. Ony özümizem entek. Çalaja bir yş bereli dostlar. Şu gepleşikde seret dost birinji ýeri aljak ýaňky ýaşajyk zehin bolara. Indi ýedi bilen 17 ýaş aralygy diýip neme etdik-de primerno. Şoňa hemaýatkärler-ä eýýämden eýýäm goşulyp başladylar. Epesije hemaýatkärler ýygnandy. Başga-da näme goşuljak hemaýatkärler Başga-da gepleşige şu gepleşige sponsorlyk etjekler bar bolsa häzirden size Bir ýatladýas. Biziň direktimize ýazyp bilersiňiz, Pälwanka ýazsaňyzam, meňkä ýazsaňyzam, Döwranka ýazsa bilýänlersiňiz, Döwrankyny atmet eder. Indi nesip bolsa, eýýäm noýabryň on-on bäş aralykda eýýäm biz gepleşigimiziň, şowumyzyň doly tertibi bilen tanyşdyrarys. We şow alty aý hem dowam eder. Dowam edýär, nesip bolsa. Ynanaýyň. Hawa, ýeňijä gaty uly baýrak garaşýar, onam ine men size duýdurýandyryn. Göni şu wagt Söz berip biljek ýeňijä gaty uly. Ýene bir zat, şu şowa gatnaşjak çagalar bar-a ýagşy, alty aýdan ýurdumyzda täze ýyldyz döreýär. Enşalla, nesip Alty bolsa. aýdan. Biziň goý şol ýyldyzam biziň gül Watanymyzda Arkadag Serdarynyň saýasynda toýlanýan ajaýyp toýlary bezeýän bir gowy döwrümize mynasyp Enşalla. bir bagşy, aýdymçy, zehinli talant, aktýor, artist bolup ýetişer diýip ullakan umyt edýäs. Janyňyz sag bolsun. Ondanam bizden daşlaşmaň. Bize-de Sizden ýakyny ýok.